Dostlar, bugün medlenny aydymyň ritmlerini, ýagny ritm kakuwlaryny, medlenny aydymlar, hayal aydymdan ritm kakuwlaryny öwrenýäs. İlki bilen bilmeli dadymyz şu kirişler biziň barmaklarymyzyň hersi şu bir kiriş üçin niyetlenen ýokarky 3 kiriş, bas kirişler. Bular diňe şu başan barmaklarynja aşağıda kalan 3 kiriş. Oluna biziň şu 3 barmağymyz üçin niyetlenen. Birinji kiriş. Ine şu 4-nji barmak, 3-nji barmak üçin niyetlenen. Ikinji kiriş. Ine biziň ortak barmağymyz üçin. 3-nji kiriş bolsa ine süýen barmağymyz üçin niyetlenen. Beşinci barmağımız, kiçi barmağımız zapas hökmünde durýar. Yine biziň öwrenjek ritmimiz bugün. Ne aýlalyas? Başan barmak bilen 4-nji kiriş. Ondan 3-nji kiriş. 4-nji, 3-nji, 2-nji, 3-nji, 1-nji, 2-nji, 3-nji, ýene 2-nji. Şuna yine nämäni goşýas? Ine şu birinji kiriş alan mahalymyz, birinji kiriş alan mahalymyz. Ine şu 5-nji kirişem goşup goýberýäs. Bas, serediňmi? Bu kakuwň alınsa şeýle. Medlenny ritm ýene bir alınış görnüşi bar. Ol ýene olum şol 4-nji kirişden başlaýar. 4 3 2 1. Da yine de baslar gerekleştirip alsa kas owadan bolar. Yine 4-nji kiriş. Ikinji gerek de 5-nji kiriş alýas. Diňe basy gerekleştirýär, kalan mahal şu 3-nji, 2-nji, 1-nji kiriş şeýle diýär. Onun medlenny ritm kakuw görnüşi. Bu ne aýlalyas? Başan barmak bilen aşak sirýas. Ikinji kakuwmyz ýokary. Ýöne beýle hakmallarla kirişleri gerekleştirip almaly. Gördüňiz? 1 2 3-nji masak barmaklar zemle urýas. 3-nji 1 2 3. Şimdi 2 gedek iyiliğinden ýokary. Yine
iyiliğine yukarı. Onun yine aşağı parmakları zemle. Onun yine yukarı. Cem 7 kaku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bas urulup alınyan görünüşünü görkezeyim. Olum şol yankı, şu ritm, şu dat yönü, aşağı urmalı yerimiz dine uruval yaz berdi. Urunu da nir bile uruyaz, barmağımın ne şu yeri bilen. Şu yeri bilene beri uruyaz. Onun barmağımın uzu bilenem kırış tut yaz berdi. Gördünüz? İnenli. Bunu ne ilerleyeceğiz? Birinci uruyaz. İkinci. Gedekleştirip alıyaz. 1, 2, 3. Üçüncü kaku yukarı. Yedi. Tapağı diyor, üçüncüyünü yukarı kalsanızdan mı oluyor, aşağı kalsanızdan. Elinizin omayını alıvermeli. Tapağı diyor. Şimdi üç kaku ağırlık. Şimdi iki kadar iyiliğine uğrayaz seni. Onun aşağı